بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل Aya görmedingmi? Sen Perverdigarın fiilin eýelerini nä taýyga işetdi? ألم يجعل كيدهم في تضليل Aya şolaryň mekruh hilelerini binetije we bihasıl etmedimi? وأرسل عليهم طيرا أبابيل Wa şolarga fawç kuşlaryny iwerdi. ترميهم بحجارة من سجيل Şol kuşlar şolaryny bişergili daş bilen atardy. فجعلهم كعصف مأكول Pes şolary iýilip awradylan saman ýani aýlandyrdy. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش Qurayşleriň adeti üçin إيلافهم رحلة الشتاء والصيف Qurayşleriň adeti seyretmekdir qışda we tomuzda. فليعبدوا رب هذا البيت Pes şu Beytullah'ın Perverdigarına ibadet edin. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف Ol Hudaý ki taam berip açlykdan nejat berdi we korkudan amanda etdi. بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين Aya gördüňmi we bildiňmi ol bir adam ki kıyamatyny ýalana nisbet berip yalandan diýip aýtýardy. فذلك الذي يدع اليتيم Pes şu ol tor adamdır ki yetimleri gafsyndan ihanet bilen goýardy. ولا يحض على طعام المسكين O fagir miskinlere taam bermäge hewaslendirmeýärdi. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون Pes helaket ol adamlara bolsun ki namazyny gafyllyk bilen eda etýärdiler. الذين هم يراءون Ol tor adamlardır ki şolar namazlaryna we başga ibadetlerine riya we tezahür edip halklaryň gözü üçin okuyardylar. ويمنعون الماعون O öýden amanat we ariyet alşýan zatlary men etýärdiler. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر Tahqiq men sana Kowsar ata etdim. فصل لربك وانحر Pes öz Perverdigaryňa namaz oky we gurbanlyk çal. إن شانئك هو